Türkmenistanın halkarı uçuratna ularını arttırmağı vilen qoloydu yurdu dolonon, sol dasar da sarı yurtlarda da dəhmet migrantları vilen Türkmenistanlılar is tapu bilmeyen kütün Türkmenistanda giyin ayrandagi belinilyen isidlilin arasında yaqiyyinda vatanana dolonun raitlarin kubisinin is ve khat qovu yasay sertlari uru yurdu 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 Hädir Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabadyň Zähmet birjasynyň öňünde her gün iş gözleýänleriň sanawyna durmak üçin ýakynda daşary ýurtlardan esasan hem Türkiýeden gelen onlar raýaty synla sowalýar. olur bizi nähil hem bolsa bir iş bilen üpçün edin. Bolmasa gündelik çörekmiň puluny tapmak alada diýip birjanyň resmiýlerine ýüzlenýärler. deyip bu yağdayları özünün hem bastan geçirendigini aydan mundan 3 hepte ozol Türkiye'den dolanan ozol ki zähmet migranti gurrun verdi. Ol zähmet bir zıtının işgarlarının yüz tutcanlara hasabı alnandığı varada dokumenti verip iş ornu bosası, özümüz xabar vereriz deyip izlarına yollu yandıklarına hem belledi. Hopsuzluk aladılar tebəpli şahsiyetin ayan edip bilcək maqlumatları əsgar etmezləri soran sökbətəsimiz Zəhmet Birzasının həzirət çəlini ne özündün ne de baskı yüz tutan o nörçü tanışlarından havar tutan doğun enıqtı de. Yaqiyyinda Turkiyadan yeni bir raayetin azatlığa aitmağıdan öre, hazır odolki zahmet migrantları gün nükçü okumunda islep, gün güzüran aylamağa Ayal esasan garvanış hanalarda, nahar hanalarda aşpez təmidleyici olup zəhmet çekerlər. Olur resmi taydan işe alınmayar. Olur adına gündölük ediyen işine göre 60-70 manat aralığında pul tölün yer. Erkek kişilerin arasında ulu alma mümkünçlüğü bulunur. Taksiçilik bilen meşhurlun yer. Yeni birleri bağdarlarda hammamçılık mebil usuhanalarında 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 köňler çaraýat çörek puly üçin islendik işe razy. Bugüne düşen meniň başgada onlarça tanışymyň hiç biri. Şol sanda ýokary bilimler büdjet işine yerleşip bilmediler. Dip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Şeýle de häkimetleriň zähmet birzasynda hasaby almakdan başga özleri wagtynda hiç kimi himayet bermeýändiklerini sözüne goşdy. Türkmenistan ýurtda dowam edýän iqtisady çökgünligi we adyqçylygyny boýun almaýar. işsizlerin tanını aytmayar ve Türkmenistanlıların dürüdücülükli zähmet çekmeği, önüm öndürmeği ve öz durmuşunu qovlandırmağı üçün ähli mümkinçiliğin dürüdülendigini öňe sürýär. Azatlyk goýdy watanyna dolanan müňlerçe Türkmenistanlyların iş üpsünçülik meteleti wabatynda zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginden Seýle de degişli täwitleriň zähmet birzalarından maglumat ýa kommentari alıp bilmedi. bu ağırlıkta azatlığın sökbet düşleri yurtta gün güzüran aylamağın gün sayın hasım ağırlaşandığını belləp. Qaytadan daşarı yurtlara çıkmak uğrunda tağalla idiyantiklerini aydarlar. Bir çemesi töweri qadaly iş tapman kösänýän raýatlaryň uly bölegi ýyl çalşandan soň gaýtadan da şäher ýurtlara çykmakçy bolýarlar. Olar yurtlarda musafirligi agyrdygyny, emma öz watanlarynda gündelik çörög alada bolup durun mahaly başga çykalgalarynyň ýokdygyny aýdylar. diýip söhbetdeşimiz belledi. Sonky ýyllarda Türkmenistandan daşary ýurtlary Sultan da Turkiýa we Russa ýa we gitmek isleýänleriň taýannyň artýandygy barady. Azadlyk habarcylary ýygy maglumat berýärler. Olar munyň esasy täbeplerini ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, ýetirlik geter ketirimsizligi we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetleri bu problemläri ikrar etmeýärler. yönü yurtun sızıp çıkan ıhtıvarlı maglumatlar sonkı 10 yılda 2 milyonu golay Türkmenistaniyinin taşarı yurtları gidendigini görküziyar. Sol bir vaqtda Türkmen hakimetleri ozol vizasız siyahı tüzgünü olan Türkiyadan öz rahatları üçün tədi giris talaplarının girdilməgini soramaq. Yoloqçuları düşündürüs verilməzdən uçorları qövverməzlik yali çəyərləri bilen dəşar yurda gitmək isləyən rəyətlərin əngünə bəvət vələyərlər. Türkmenistan halkary uçur gatnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň martynda togtadyp, olary 2 ýyldan soň, ýagny şu ýylyň maýyndan bäri bölükli indikildip başlady.